Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu Adamlar hanymlar we jenaplar. Ýagdaý on dobra ketdi. Polny full o dereje otyrys. Dünýä hemme zat normalny. Kakonyň ömrüne gysýan 5-nji gün inşallah aňyrda Aşgabatda da normal hemme zat işleme Hudaýa şükür hemmesi bitdi. Maşynlar zatlar daşary ýurtdan geldiler otyr hemme zat normal hiç hili problema ýok. Kakon! Ýene balkona gitdi anam ejem. Bollo men gideyim ýok başladym serial. Моя стояк, мой сериал. Включался уже свои сериалы. Salam aleýkum.